Bilesi geljek gurbagadyk. Gadim zamanlar suly ýapda bir gurbaga ýaşan eken. Şol ýaba her günden ýaly suw içmek üçin dürli haýwanlar geler eken. Gurbagadyk suw gelýän haýwanlaryň hemmesi bilen dost bolupdyr. Ol ýapdan suw içmäge gelýän haýwanlardan bilmeýän zatlaryny öwrenýän üçin özüni diýseň bagtly saýan eken. Bahar pasly düşende ýabyň boýuna deglekler düşläpdir. Gurbagadyk ol kuşlary giň alyp synapdyr. Ol deglekler bilen dost bolupdyr. Deglekler oňa uzak ýerlerde ajap ýurtlaryň barlygyny hem görüp beripdir. Bahar pasly oturan soň deglekler ýene-de ýola rowany bolmak üçin taýýarlyk görüpdir. Gurbagadyk bir akyllar leglegiň ýanyna baryp ýalbarypdyr. Kuak kuak kuak. Ey yurt gezýän kuşlara iň temizi, iň akyllary. Men sizden bir zat haýyş etmekçi. Maňa bir salym gulak goýaýyn-da. Uzak ýerlerde ajap ýurtlaryň barlygyny men sizden öwrendim. Wah, arman menem şol ýurtlara gidip bilsedim. Size ýalbarýan, gideňizde menem ýanyňyz bilen alyp gidäýin-de. Leglek oňa bu ýerlerden has owadan ýurtlaryň barlygy hakykat. Ýöne öz ýurdundan gowy ýer bolasy ýokla. Onsaňam uzak ýola syýahata çykmak ansat däldir. Gowsy sen pikirini üýtgedäýsene. Han sen aýt, munça ýol nädip geçsek? Sen ganatyňam ýok, şeýledämi? Onda sen nädip beýle uzak ýol geçip biljek? Diýipdir. Siz gaty dogry aýdýaňyz. Akyllar leglek. Ýöne men täsin ýerler diýsen göresim gelýär. Biz sizin bilen esli wagtdan beri ýakyn dost hökmünde gatnaşyp gelýäs ahyry. Dostlugymyzyň hatyrasyna menem arkaňyza mindirip alyp gidersiňiz öýtdim. Sizin bilen bilegissem bolany, maňa başga hiç zat gerek däl. Diňle gurbagadyk. Daş duran ýerine daşdyr diýilýär. Ol ýerinden sehel gozgansa, soň külüşek bolup gider. Sen watanyň şu ýeri. Ananay, bu syýahat saňa agyr düşäýmese, egerde sen biziň bilen asmana galsaň, biz diýinçe almak üçin ýere gonýança arkamyzdan düşmeýän oturmaly bolarsyň. Onsoňam ağaç birotlar seni göräýdigi, bize topulup gün vermezler. Şol arada gurbagadyk leglegiň gurrugy barada oýlanyp durdy. Kuak kuak kuak. Men bu zatlar barada asyl oýlanmandyrnam. Men diňe ýurt göresim gelýärdi. Görýän bilen men bolmajak gurrun edipdirin. Öz dogduk mekanym hem diýseň ajap ýer ahyry. Ýoluňyz açyk bolsun leglekler. Inne kelse de ýene-de hökman garaşaryn.